Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatly menin Müslüman bir tugandarım. Biz mına bugünkü günde en köýgöylü mesele jönünde kişine menin aytyp goýyn dedim. Ayrıca mına cuma günleri, 5 wagt namazda meşitke cemaatga kelgenler bar. Oşol jerde jana telefon meselesi tugandar. Oşol öte köýgöylü mesele bolup kaldy bugünkü günde. Misaly keýler bar, biz imamlar eskertet. Telefonuňardy öçürüp algyla, je ünsüz awalga koýup goýgula diýip eskertet, bir oşo garabastan unutup goýganlar bar da. Misaly kede Allahu akbar dep namazga turabız. Namazga turganda şol çıngırap kalat. Men namazda buzbaşım gerek dep tura beret da bayağı jerde. Al şu namaz bütgönçe çıngırayt da bayağı jerde. Oşonda sizden surany, oşonu alıp turally öçürüp kayra salyp goýuňuzlar, al hiç nerse emes. Bu jerde siz namazdy buzbaýmyn dep kançalagan adamlardyň namazyny buzup goýuşuňuzlar mümkin. Kança adamlar kıjırdanar, jindenet degende. Bu birinci mesele. Ekinci mesele var, meýlem bul kişinde çönteginde olsa algan jeňilrek da. Anan keýler var, misaly özüniň barsetkasynda kiçinekey bir sumkasyna salatdagyn tez-tez koyup koýat. Özü buljatan namaz okup atat. Al jerde ne namaz bütgönçe çıngırayt. Jana gününden biri aytat. Ustaz deydi, şu biz namazda turganda bayağı bir kişi deydi 18 yaş degen muzikany koyup deydi. Buljatan imam okup atat, al jerden 18 yaşlyrda atat deydi. İmam ekönükü şunday bir koşulup ketdi deydi da. Oşoga bir aytyp goýňyşy dep sorangandan men sizlerge kaýryp atam tugandar. Mümkin bolşunça oşo telefonga koýganda da kadimki ele, bayağı orça aytmakçy skромный bir emeden telefonun özünün ele keýer melodiýalar bar go, muzikalar. Oşony ele koýup goýňuzdarçy suranyç. Je oşo meşitke kirgende oşony bir öçürüp goýňuzlar, başgalara tosgolduk bolbosun. Misal egerde oşol jana sumuşkany je barsetkany koýup oşol jerde okugandar bolsa sizlerden suranyç. Namaz buzbaşym gerek deýiňizler. Başgalar namazından köre özüňizler buzganyňızlar jakşy. Barıp oşonu alıp durup sumkaňyzdy açyp telefondu öçürüp durup kayra kelip durup kayra niyet kılıp koşulup alıveringizler sizlerden suranyç. Egerde şu birinci rekat bola turgan bolsa imamga koşulasızlar, toluk keteberet. Egerde birinci ikinci rekat bütüp kalgan bolsa imam salam bergenden keyin kayra toluktap alasızlar tugandar. Oşon nerseni bir eskertip koyun dedim. Allah razı olsun. Meşitke kirgende oýlanyp, telefondu öçürüp, je ünsüz awalga koyup kiriňizler. Sizlerden suranyç. Allah razı olsun. Barıňızdardyň namazyňızdardy Hudaýym kabul kılsın.